Garaşylyk bayramyna Lewapdan Aşgabatda mejburi urudulan büdjetçileriň çykdyjylary we beýleki harajatlary welaýatyň büdjet işgärlerine töledildi. 27 sentýabrda Aşgabatda geçirilen Garaşylyk bayramynyň çägine urulan çärelere gatnaşmak üçin bir ay öňünden Lewap welaýatynyň paýtagty iş saparyna urudulan 5 töweregi büdjet işgäriniň ähli çykdyjylary welaýatyň ähli büdjet işgärleriniň hasabyndan tölenýär. Bu wakanyň jekmejekligini ýurt içindäki habarçymyz 14 oktýabrda howpsuzlyk ýagdaýlary sebäpli atlandyrylmazlyk şertine habar berdi. Onuň maglumatlaryna görä bäşi töweregi büdjet işgäri Garaşylyk bayramçylygy münasibetli paýtagtda geçirilen çäreleri mejburi gatnaşdyrylmak üçin awgustyň aýagyna Lewapdan Aşgabatda urudyldy. Olara bir aýyň dowamyny Aşgabatda bolan döwründe edilen çykdyjylaryň ählisi tutuş welaýatyň büdjet işgärlerine töledildi. Olaryň ähli çykdyjylar üçin welaýatyň büdjet işgärleriniň tas ählisinden işgär başyna 20 manatdan pul alınıpdyr diýip Azatlyk radiosynyň habarçysy aýtdy. Onuň sözlerine görä Garaşylyk bayramçylygy münasibetli welaýatda geçirilen at çapyşygynyň ýeňijilerine berilen pul suýlaglary hem büdjet işgärlerinden ýygynalan pullaryň hasabyna gowuşuruldy. Lewap welaýatynda bolup geçýän wakalar barada habarlary çap edýän döwlet gödäwçiligindäki Türkmen Günnägöre gazetiniň 1 oktýabrda habar bermegine görä Lewap welaýatynyň atçylyk sport toplumyna 28 sentýabrda Garaşylyk bayram münasibetli at çapyşygy geçirildi. Habardan ma'lum bolşuna görä çapyşygyň ýeňijisine 10.000 Amerikan dollary mösberine pul suýlagy gowuşuruldy. Azatlyk radiosynyň Lewaply habarçysy at çapyşygynyň ýeňijisine gowuşurulan pul suýlagynyň welaýatyň büdjet işgärlerinden ýygnalanyny aýdýar. Lewap welaýatynyň ähli büdjet işgärlerinden at çapyşykda goýulan pul baýraklar üçin her işgärden 50 manatdan pul ýygnapdyrlar diýip habarçy aýtdy. Azatlyk radiosy Lewap welaýatynyň çägine ýerleşýän döwlet edara kärhanalarynyň işgärlerinden dilden görkezme esasyna ýygnalan pullar boýunça Lewap welaýatynyň häkimliginden kommentariýa alyp bilmedi.